Assalamu alaykum izleyiciler, mehman vatandaşlar. Yayılımda akıl yığışlatı televizyonumuzun 4. mevsimi, TRT mevsimi 2019 yıl için. Bilin bilen. Ey vatandaşlar, mehman doğanlar. Türkmenistan'ın bilim ministerliği, Yaşlık Teleradio yayılımı, Faysız kampanyanın Türkmenistan'daki resmi dilerle birlikte tayarlanan akıl yığışlatı televizyonumuzun TRT mevsimi 2019 yıl. Yine her bakıya. 2019 yılın yanvar ayının 17'sine katnazlı yukarı okul mekteplerden akıl vekillerin katlaşmalarına bize çekecek neticesinde yılın devamında Hayti yukarı okul mektebi, Hayti bir yukarı okul mektebiyle katlaşacaktığı anıklandı. Mehman vatandaşlar, yine de bize etatında, bizesinden çıkan ilkinci katlaşıcılarımız, yani Türkmen Oğul Hocalık İnstitutu, şeylerde Türkmenistan'ın Cemaat Hocalık İnstitutu bugün değerleştirmede ilkinciler olup katlaşarlar. Mehman vatandaşlar, tanıca fırsatlardan katlaşıcı toparları aramda çağıran formatlı tiyinçilerimiz bile tanışıyorlar. Yayılımda akıllı yığışlatı televizyonumuzun 2019 yıl çeyreğini. Hedin bilen. Aziz vatandaşlar, mehman oğullar, Türkmenistan'ın Bilim Ministerliği, Yaşlık Teleradio yayılımı, Faysız kampanyanın Türkmenistan'ın resmiciler bilen birlikte tayarlanan akıllı yığışlatı televizyonumuzun 4. mevsimi yine her gün öz işine başlıyor. Mehman vatandaşlar, yaňa majlisimiz ýaly ýylyň başyna, ýagny 2019 ýylyň Türkmenistan Rawaşlygyň watandyr adly ýylyň başyna ýanwar aýynyň 17-sine gatnaşyjy ýokary okuw mektepleriň ählijetinden wekilleriň gatnaşmagy esasyna garşydaş toparlar saýlandy we mumy meýilnama düzüldi. Meýilnama diýdigimiz bütün bir ýylyň dowamyna haýsy bir ýokary okuw mektebi, haýsy bir ýokary okuw mektebi bilen gatnaşjakdygy anyklandy we garşydaşlar hem anyklandy. Häzir burada ýa-da ismilerini bäsleşiň ilkinji sanyna Türkmenistanyň Cemaat Hojalygy Institutu şeýlede Türkmen Oğul Hojalygy Institutu bäsleşige ýetişerler. Mehman vatandaşlar, şu ajaýyp burada her biriniň astykalar hem mukaddes oljaklarymyz bar. Aras asmanyň astyna afuda zeminiň üstüne, ogadan durmuşda parahat ýaşamagyň duýar. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne hormatly arkadaşlarymyň saýasynda el mudama bagtdan paýly, syýlagdan terpaylı olup yaşamakta duyduğu Edi vatandaşlar neşeyle yaxşı arzulayırlar bilen Yaşlık Teleradio yayılımına akıllı yığışlatlı televizyonumuz. Mehman vatandaşlar, adatça orşayaly bugün hem ine bäsleşiginiň bu mewsüminde hem her bir gatnaşyjy taraplardan ýürüýte wekiller gatnaşar. Olar bilen häzir tanış bolalım. Çünki gatnaşyjy taraplarymyz bolan Türkmen Oğul Hojalygy Institutu, Türkmenistan'ın Cemaat Hojalygy Institutu olardan gatnaşyjylarymyz. Yani Türkmenistan'ın Cemaat Hojalygy Institutundan institutun Cemaat Hojalygy Fakültetiniň hormatly muallimi Yusuf Muradow muallim bar. Yusuf muallim hoş gördük. Şeýlede Türkmen Oğul Hojalygy Institutunyň agronomçylyk we veterinar lukmançylygy fakültetiniň hormatly muallimi Piriw Merdanbek muallim. Merdanbek muallim, siz de hoş gördük. Mehman vatandaşlar, adatça orşayaly bu ýerde Yaşlyk Teleradio ýaýylamy tarapyndan synsyma, ýagny wagtyň goýberişine saklanyşyna ama akyl ulgamanyň iş pursatlaryna jogap berýän Öwel Murat Aýdoýew. Mehman vatandaşlar, gelin bir tolunucu pursat, çünkü gatnaşyjy taraplarymyzy meýdan şamda çağıralyň, ana ondan soňra bäsleşiňizi hem-de ilkinji düşündürüş işlemleri ondan soňra dowam eder. Häzir uly hormat bilen uly saatlyk şowhun bilen gatnaşyjy taraplarymyzy meýdan şamda çağıralyň. İlkinjisi, ýagny Türkmenistanyň Cemaat Hojalygy Institutunyň toparynyň sanygy, toparyň düdümi. Baytugul Ernazarova, Atacan Oramadov, Oğulvat Recepova, Gülennam Allaberdiýeva, Serdar Kemrayev, hem-de toparbaşy Kadir Nuriýew bar. Kadir toparmagy üçin ýar bolmagyny arzu edýär. Sizin garşyda toparmagy Türkmen Oğul Hojalygy Institutunyň topary, toparyň düdümi Oraz Berdiýew, Muzabek Narbayev, Serdar Muminov,
Dövran, Miri, Kazımberdi, Dursunov, hem de toparbaşı Bahtiyar Saliyev. Bahtiyar, sizin toparınızda üstünlük yar olmanın tüyüpürükten arzu ediyor. Köpta ol mehvan talip yaşlar, vatandaşlar, mehvan oğullar, mehvan talip yaşlar, hormatly muallimler. Yine de gatnaşyjy taraplarymyz meydançada. Öňe bilen, ul hormat bilen, hormatly tinçi muallimlerimize söz nowatny bermekdeýiz. Merdan Bey muallim, gereksen. Toparlara bir üstünlük arzu etip berseňiz. Yine bir näçe ýyllardan beri akyly ýeňişli telebätlişige geçirilip gelýär. Yine şu ýylan Türkmenistan Rowaşlygyň watany ýylyna hem akyly ýeňişli bätlişigi başlady. Şu birinji duşşugy ýene şu 2 sany ýokary okujaýynyň arasynda geçýär. Şu geçirilýän duşşukda 2 ýokary okujaýyna da üstünlük arzu edýär. Goý bätlişikde iň bir zekini, güýçli çalasyn hem de dünýäne garaşy giň talipler ýeňiji bolsun. Yine bir gede kim mäňize üstünlük arzu edýär. Köpta bolmaň. Alboňyz hazyr bolsun. Ýetmol. Şuň biziň Türkmenistan Jemaat Hojalyk Institutynyň toparyndan taliplerinden düzülen topar bilen Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň taliplerinden düzülen topar özara bäsleşerler. Ýöne näme bäsleşikde hökman bir topar ýeňis kazanmaly, beýlek topar bolsa ýeňilmeli. Ýöne bäsleşigiň dowamında her bir toparam ruhdan düşmeli däl. 2 topar adam üstünlük arzu edýän. Üstünlük hemräňe tawy. Köpta bolmaň. Berekeler, köpta bol. Ýetmolim, dogry elakýaşdyňyz, ýagny bäsleşik bu. Ýokmany suratda bir topar ýeňiji bolmaly. Ýene bir zat göz oňa tutmaly. Bahtiyar, Kadir. Bu bäsleşigiň saýlama tapgyrlary. Duşuňyň tiratyndaky duşumyzda da biz ýatladyk. Ýagny dogry ýeňiji bolmak gowdat. Ol size şeksiz inlik tapgyra ýol açyp berer. Ýeňilmeklik, ýöne bu dogry derejeli bäsleşikden çykmaklyk diýiligi däl. Çünki bäsleşigiň inlik tapgyrlaryna garşyda topary saýlamaklyk üçin, ýani bir de adat çogurşýar bu mewsumda hem X1, X2 ya da X3 gerek bolup durýar. X1 biz şu tapgyryň bütünlüği dowamyna ýeňilen ýöne utuk sany boýunça beýleki ýeňilen toparlaryň arasynda öňde barjy görkezýäni görkezýän toparlary biz saýlar. Eger bäsleşiň düzgünlämesine laýyklykda eger ýeňilen ýöne ýokary görkezýäni görkezýän toparlaryň sany 2 ya da ondan köp bolsa, onda olaryň arasynda ýa-ha täzeden bäsleşik gurnap, ýa-da bize çekiş arkaly inlik tapgara ýeke bir topary garşydaş ýokmunda saýlamaly bolýar. Şonuň üçin bugun günü dolu üjüňiz bilen ýeňen ýagdaýynda da ýeňilen ýagdaýynda da bäsleşige gatnaşmaga çagyrýar. Dogry. Hormatly teniçilerimizden utlaw sözlerini ýaşy arzular eşitdik. Köp sag bolun hormatly muallimler. Siziň hem alyp barýan asly halal mukaddes gäriňizde, muallimçilik gäriňizde diňe üstünlikleriniň ýar bolmagy tüýsürekden arzu edýär. Elmedam aýdyl bir çekýän rahmetiň hözi ýörüni şunuň ýaly döwlet derejesine geçýän bäsleşiklerde, ilmi bäsleşiklerde, zekin bäsleşiklerine mumman talipleriň gazanýan üstünliklerini görüp ýaşamaklygy size arzu edýär. Mehman talip ýaşlar. Tamam. Toparlar, gelini bäsleşige dogry girişmänkä siziň bilen käbir söhbet edelim. Ilki bilen ışıklar boýunça her biriňizde ışık ýakýanç agdaňyz bar. Özünden belli bolşaýaly, ýa-da çalatyn bolmaly. Bäsleşik bu diňe bir zekinleriň bäsleşigi däl, ýa-da akly ýeňişli telebäsleşigi bu çalatynlygyň hem bäsleşigi. Çünki bolup biler sowalnamaň arasynda juda aňsat sowal bolmagy mümkin, ýöne netijede jogap bermäge huk kazanmakda bolup durýar. O da ışık ýakýanç agdaňyda ýadymda salaryn. Bu geçen mewsumda hem bar bolan şertleriň akyljaty bu ýerde hem bar. Tadaja siz geçen mewsumda saýlama tapgara her tarapdan 2 topar gatnaşýar. Bu da görüşmeli. Siziň her biriňiň düzgünläme özgörtme girizli, her ýene özüňiň diňe taýlan toparyňyz gelýär. Şonuň üçin hem ýeke bir duşuk bolar. Düzgünläme laýyklykda bu mewsumyň saýlama tapgyrlary üçin her duşukda 10 sowal beriler. Demek häzir biz 10 sowal üçin oýnar. We düzgünläme laýyklykda saýlama tapgyrlarda diňe zekin sowallar bolar. Demek tahqiq ilimlere değişli olan sowallar inniki tapgyrlarda ha şuňlaşdyryp geçer. Hem de bäsleşigiň
üç bölümüne laýyklykda biz hasabı dowam etdirer. Ýagny berilen sowala haýsy bir topar dogry jogap berse, onu adatdaky ýaly indiki dogry jogap üçin burtuk beriler. Eger häzirki sowaly iki tarapdan hem näde dogry jogap alynsa, onu düzgünlemeniň 3 bölümüne laýyklykda indiki dogry jogap üçin adatdakydan burtuk alarsyňyz. Misal üçin adatdaky bizde bir demek indiki dogry jogap üçin 2 tutup alarsyňyz. Siz muny bilýäňiz. Ýene bir zat, esasy ýatdan çykarmalar, insan düşünmeler bölümimiz var. Çünkü düzgünlemeniň 5-9 bölümi. Aýdylşy ýaly, jogap bermäge mümkinçilik alan topar başdy, haýal etmän, destini alyp barza topardan kimin jogap berýärligini eglan etmelidir. İnsan düşürmän, destini. Demek bu ýerde biziň toparymyzdan plan beýle däli wagt sakladyňyz. Hukmany suratda ýa bagçyar ýa kadir alyp barza ýüzlenip häzirki misal üçin biziň toparymyzdan aýdaly Musa Musabek jogap berýär. Wagt almalar, demek derrew tesatyjyň Musabek geçirýär, Musabek jogap bermeklige başlaýar. Düzgünlemeniň 5-9 bölümine laýyklykda jogap bermäge mümkinçilik alan agda jogap berýän mahaly alyp barjy bilen söhbet alınıp barylýan mahaly şertli söz. Ýagny kabul etdim şertli sözüne çenli. Hiç ýeli daşyndan täsir etmeliler. Toparyň beýleki agdalary hem-de tonaş salipler ähli ümtümlügi dol derejeli berja etmeli. Düzgünlemeniň 5-10 bölümini aýdyşy ýaly. Eger haýsydyr bir topar, düzgünlemeniň 5-9 bölüminiň haýsydyr bir şertini bozsa, onuň beren jogaby gönlüň onu näde dogry diýip hasap alynýar we degişli tertip bilen indiki herekete geçilýär. Şeýle düzgünleme laýyklykda wagty saklamak boýunça, ýagny sowal okular, sowal tapyryny sowal okular, sowal okul bolandan soňra alparjynyň şertli sözi wagt gitdi diýen şertli sözüne çenli ışığı yakmak bolanok. Yakıp bilersiňiz elbetde. Beýle ýagdaýda folsat ışık yakýan agzanyň meýdançany boşadyr. Şertli sözden soňra akıl ulgamy işe girdiler. Öwrünat işe girdiler. Demek şonda ses duýduruşy eşitdiler. Wagtyň hasaplamasynyň dowam edýändigini bu size duýdurar. Siz saklap bilersiňiz. Eger ilkinji sekundda hem saklap bilersiňiz, bu bizde 0-0 ýa-da 0-1 sekundlar bolar. Eger bu ýagdaýda wagty saklasaňyz, onu siziň jogap beren agdaňyz gönlüň onu dogry jogap bermeli. Beýleki bir ýagdaýda, ýa-ni eger ýalňyş jogap berse, onu o da meýdançany boşadyr. Bu düzgün 0-0-1 sekunda degişli. Eger ikinji sekundda ýa-da 50-nji sekundda saklap berin, onu diňe jogabyň dogry ýa näde boldy hasap alynır we topar agdaňyň meýdançada oturar. Düşünýärmi? Bagçyar. Kadir. Sonra berjekleriniz barmy? Düşünýärmi? Şunlardy diýär. Sümkemäňiz bolsun. Sag ol. Merhaba vatandaşlar. Edilişler. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi ýaşlyk teleradio ýaýlamy Kaysens kampaniýasynyň Türkmenistanyň resmi diýler bilen birlikde taýýarlanýan akyl ýeňişlik adly telebäsleşigimizde Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan ýetirilýän sogalnama häzir girişýär. Gatnaşyjy taraplar Türkmen Owa Hojalyk Instituty, Türkmenistanyň Jemaat Hojalyk Instituty, hasap 0-0 dogry jogap üçin berilýär. Utup, bir utup şeyler bilen sogalnama häzir girişýär. Bagtyar, Kadir, taýýarmysyňyz? Sowal. Elbetde ýa-ni öňünçe taýdyşymyz ýaly. Bugünkü günde häzirki duşukda diňe zekin soralar bolar. Elbetde sowal tapyrlarynyň dowamlygy bolmagda ahmal gerek bolsa isteseňiz belläp alarsyňyz. Genilik kesel diýýärler. Bu çynmy? Diýip alim Hipokratdan soranlaryna ol gumansyz ýöne ören seyrek duşýar diýip jogap berýär. Bu keseliň ýene bir tarapyny Hipokratyň gynanç bilen belläň häsiýetine aýdyň. Wagt gitdi. Wagt saklaýar. 9 sekund. Bizim toparımızdan oraz cevap vereyim. Dinleyen Oraz. Genial alim Hipokrat'ın pikirçe bu yerde bu keseliň bolmayan yeri bu o kesel ýokuşmaýar. Geniallyk bir adamdan başga bir adama ýokuşmaýar. Ýokuşmaýar. Awa. Tutan soraňyz. Awa.
esaslandıracak mı? Siz yoksa da esaslandırdınız mı bunu? Bu sebebi beýleki keseller Cevap kabul. Häzir cevap diňe kabul. Oraz ýüzüňizde şeýle bir saatlyk alamatyny görýän. Hem-de destine cevap berdiňiz. Siz 0 sekundda cevap berdiňiz. Häzir eger ýalňyş bolanyny Bagtyar sizi ýitirýärdi. Dogrymy? Muňa garamandan siz cevap berdiňiz. Cevabını kabul ettik. Nereden tapdınız onu aýdaýyn? bu men özüm asıl meşhur adamlaryň gepleri şolar bardy gyzyklanýan, sonda okapdym. Hippokratyň meşhur sözlerinden biri, dünýä beli meşhur sözlerinden biri. Avicenna kim? Avicenna, Luqman Hakim, Abu Ali bin Sina. Bu soňky soragy ýa-da bu hukman değil. Netije. Cevap dogry. Hasap açyk. İlkinci sowal tapgyry boldy. Dogry juda gysga. Sowal tapgyry. Sowal. Xitayly görüş turgutynyň ustaatlarynyň aýtmaklaryna görä, uruşmak samsyklar üçin, akyllar üçin yeňiş, danalar üçin ol nämäni aňladýar? Wagt gidýär. Elbetde 0 sekund. Bagtyar. Bizim toparımızda yine Oraz cevap veriyor. Oraz Bu dana adamlar için uruş bul parahatçılık. Yani onları uruşun geregi yok diyen Almanya'da edilýär. kabul. Karar değil, bağıtar oturması olmalı, doğru mu? Hasap yine de ütkedi. Cevap doğru. Taraplar hasap 2-0, inniki doğru cevap için berilecek, utuk, bir utuk olur. Megerem, inniki sowal tapırda Oraz cevap vermesi gerek. Uğruytkayam kadiyen, onu häzir özümüz görür. Müseriyat, Kadir, Bagtyar, tayar mısınız? Hayır. Tayar. Devam edýär. Sowal. Bir kerpiçin agramy 2 kilogram we yartı kerpiç. Kerpiçin agramy näçe kilogram? Wagt gitdi. Wagt saklaýar. Kadir. Bizim toparımızdan Gülennam cevap beri. Gülennam jogap berýär, ünsümni ber jaý edýär, düzgünnamanyň 5-9 bölümi. Ünsürýär. Gülennam jogabyň Soraň dogry jogaby 3 kilo bolmaly. 3 kilogram bolmaly. Düşündirip berjek misiniz? Program maňa terediň, olara däl. Siz wagty sakladyňyz diýýär. 0,1 sekund. 3 kilogram. Kabul edýän. Merdan Begmon häzir düşünýär. Düşünýän men size. Kabul. Bu yerde men näki sowalnama görä sowal jogaby bir näçe wagtlap düşündirmäge degişli bolan sowal tapgyrydy. Siz diňe 3 kilogram diýip jemlendiňiz. Ýöne muňa garamazdan siz de 2 tane düzgün bolmak hadisat. Aýdalyň, olaryň biri siziň jogabyňyz ýalňyş. İkincisi bolsa siz düzgünnamanyň 5-9 bölümini düýüp götürip onu diýäňiz. Netije jogap ýalňyş. Bagtyar, galan wagtyňyz bolýarmy? Ulanyas. Dowam edýär. WhatsApp ya. Bizim toparımızdan Kasım cevap veriyor. Dinleyen.
Bizim toparmada olup gelen netijemiz bir kerpiçin avramı 4 kilogram oluyor. Düşündürün. Tabii bir kerpiçin avramı 2 kilogram yartı kerpiç olsa, yartı kerpiçin avramı 2 kilogram oluyor. Bir kerpiçin avramı olsa 4 kilogram oluyor. Şuňlaryň jemlenýäňiz. Şunu cemleyat. Kerpiçin avramı 4 kilogram. Kabul edýän, Batyar. Kabul. Taraplar. Netije adatda kel dogam edýär. 3-0. Kutlaýar. Kutlaýarym. Biz bu dügnama laýyklykda hereket etmeli. Kadir, sizin yskyakýansy agdaňyz ýa jogap berdi. Demek, siz onu häzir getirýäňiz. 10 sekundda jogap berdiňiz we jogabyňyz çürt ketdik, ýalňyz. Siz bilýäňiz näme etmeli. Ýanky jogap beren agdaňyz meýdançany boşadýar. Deregine yskyakýansy agda kim birini goýmagyny haýsy edýän. Bu atanmadan Bahtiyar, siz häzir oýa doldy düdümiňiz bilen garşydaşyňyzyň bäş agdadan ibarat bolan düdümini garşy oýnarsyňyz. Akıl ýeňişligi telebäsleşigimiziň dowamyny biz toporlara iýleslerimizden sowallar hem ýetirýär. Çünki bu 3-nji sowal tapgyry hem sowalnama laýyklykda iýleslerimizden geljek sowal tapgyry bolar. Häzirki pursatda taraplar 2 tane sowal tapgyry bolar. Şuňaly video sowally saýlamagyny haýyş edýän. Gel häzir Kadir'e mümkinçilik bereli. Kadir, oturan ýerinde. Oturan ýerinde. Häzir biz sowal tapgyrlaryň sanawyny ýüze çykarýar. Rejissörümizden haýyş edýär, ýagny sowal tapgyrlaryň elbetde vilayetlerimizden hem de paýtagtymyz Aşgabat şäherinden sowallar bolar. Size saýlamaklyga mümkinçilik berýär. Kaçyn saýlaýaňyz? Aşgabat şäherini taýlap. Aşgabat şäherini saýlaýaňyz. Elbetde bu ýerde Aşgabat şäher sowalyny kärdeşimiz Atagelli Recep Guliýewden bu bäsleşiginiň taýýarlanan sowal bolar. Öňünden size düşündirýän sowaly Atagelli bilşimiz ýaly bu işinde hem durmuşynda hem özü rowaýatlar bilen kän gyzyklanýandygyny aýdýar. Elbetde rowaýatdan sowal boljak. Rejissörümizden haýyş edýär, Aşgabat sowal. Inserýär. Günleriň birinde könürgönjüň üstü bilen amula warýan kerbenine jahan geçdiler. Necmetdin Kuranyň ak patatyny almak hemde onuň öwt ünlügini dinlemek üçin şol jelagaýda boş ýadyrtdylar. Merhemetli pirim. Biz bir jahan geçti adamlar. Sewda satyk etýär. Del haritleri äkidip getirýär. Kimden ýagşy söz nesihat etsek, hemmeler bilen paýlaşýar. Hemişe ýolda edýän adamlar näme bilen meşgul bolsa bolýar. Bize şeýle bir pentler. Oýul pentlerin hikmeti bolsun. Täsiri bütün ömrümizde yeterlik bolsun. Ömrü yeňil ýylpay ötülen menzil däl. Eger şu 6 amaly berja etseňiz, onu ekin meydana taşan her bir däneňiz muň bolar. Daim ýadyňyzda bolsun. Adamlar köp işlemäge meşgul bolsalar, onu siz şol işi gowetmäge çalyşyň. Eger adamlar ibadet etmäge meşgul bolsalar, onu siz öňürti möhüm borçlaryňyzy ýerine ýetirmäge çalyşyň. Eger adamlar daşky zinetini bezemäge meşgul bolsalar, onu siz köp sowalym Necmetdin Kupranyň 3-nji pendini häzir
siz bilersiniz. Wagt gitti. Wagt saklayas. Bizden Oraz cevap veriyor. Oraz Bu yerde Necmettin Kubra'nın onun sözleri yani adam öz içki dünyasını bezemeli diye. içki dünyanızı bede. Daştan bezenmedi, içki dünyanı öde diye. Jogap kabul edýär. Wagt saklandy. Kadir, sizden jogap barmy? Saklanmadyk bolsa men sizden tek demet berdim. Ýöne bunu Bizim wagt beren cevabımız şol, Sizin- şol adam daşkı dünyanın Eger şonu bedeýän diýseňiz waka- onda men gön oradyň keyin eger dogry bolsa oradyň keyin dogry diýip aýdar. Barbyr siz şo jogaby aýtmaklyk bilen siz ýeňiş kazanyňyz. Ýöne siz şo jogaby aýtalýaňyz. Awa şo jogap sebäbi dogry jogap şol. Gelin rowayatyň dowamyna tin edelim. Rejissörümizden Aşgabat jogabyny görkezmegini haýyş edýär. Eger adamlar daşky zynetini bezemäge meşgul bolsalar, onda siz içki dünýäňyzy bezemäge çalyşyň. Hasap 4 0 Taraplar tayin misiniz? Tayin. Sowal. Bize 5-nji sowal tapyry we öňünden aýtmak isleýän Kadir. Baksa, sowalyň özi ýan ansat. Bu ýerde sizden tydlyga garaşýar. Çünki ýöne beýdisen postarda düşäýmem. Olan bir hata. Sowal tapyryň özüne girişýär. Kirpide 4 gram, itde 100 gram, atda 500 gram, pille 4,5 kilogram, adamda näse we gurrun näme arada gidiyor? Wagt gitti. Wagt saklayat elbette. Baksa kim jogap berer? Oraz cevap veräýsin ýene. Oraz dinleýän. Bu aýdylan sanlar ýüregiň agramyna da ot gelýär. Adamda ýüreg agramy ýalog edersinden belli bolşaly 300 gram. Jogaňyz şol. Hawa. Kabul. Bakçar. İňan güýçli oýunçyňyz bilen tewekkelçilik edýäňiz. Nol birinji sekund. Düşünmäňiz näme diýjek bolýarmy? Netije, jogap, ýalňyş. Kadir, galan wagtyňyz ulanjakmy soňra ýa-da jogap berýär? Awa. Ulanýarmy? Awa. Dowam edýär. Olya, gittin ente. 100 gram, 100 gram. 4 gram. Atta 500 gram, atta 5. Olan ne diye? Wagtaka. Kadir kim jogap berýär? Bizim toparmazdan Bagtul jogap berýär. Bagtul dinleýän. Bagtul. O soragyň jogaby beýin adamyň beýnisiniň agramy 1,5 kilogram, ýani 1400-1600 gram. Galan haýwanlarda da şeýle. Demek şey diýjek bolýaňyz. Ona sizin pikiriňizde kirpide bar ýok 4 gram bolmaly. Beýnisiniň agramy. Şeýlemi? Kabul. Bagtul. Sizin pikiriňizde onda şeýle bolmaly. Ordan 4 gram bolmaly. Bar ýok. Kirpiniň beýnisiniň agramy 4 gram. Sizin şeýle düşünjeňiz. Ol göwrümi nähili bar? Şunu aljak bolmalymy? Bektaç, hiç. Geň alaýmaly. Ýöne netije, jogap, dogry. Şeýle bilen Kadir bilen toparmynyň hatawy açyk, hata 4-1. Topa bolun. Indi biz inniki sowal tapyra geçmeden Bahtiýar siziň bilen çöldürüşmeli bolýar. Çünki ýa-ni aýdysmaýalty ingen güýçli oýunçyňyz bilen postaşmaly bolýar. Çünki sakat sen ýakly tuklary ol size getirip berdi. Indi diýen salyp bilersiňiz. Kän işlediňiz. Köp sowal.
Biz olsa devam ederiz. Toparların düzümü yine dengleşti. Kadir, siz öz beş ağdağınız bilen karşılaşınızın beş ağdağdan ibaret olan toparını karşı oynarsınız. Biz olsa 6-njy sowal tapgır ile devam edýär. Taraplar ýatladýan mumy duşuň dowamyny jemi 10 san sowal tapgır boljakdyr. Netijeni häzir diýip götür özürtmäge mümkinçilik bar. Häzir hem ýatladýan. Şeýle bir ýagdaý bolsa, çünki iň soňky sowal tapgyra ýa-da variant toparyň ýeki agdasyny galdyrmaga mümkinçiligimiz bar. Ediz vatandaşlar, mehriban doganlar. Ýanky 3-nji sowal tapgyryna porta täze dowamda ýene gaýtanar. Çünki sizden geljek video sowallary biz toparlara bereriz. Biz video sowalyň şeýlerak şertleri bar. Çünki bäsleşen himayetkarlar tarapyndan sizin uğradyan video sowallaryňyzyň garşysyna sowgatlar uğradı. Bu ýagdaýda Paragat Husus Karhanasynyň taýinlan sowgady video sowal ýaýlyma berilen ýagdaýynda size sowgat goşurlar. Diýmek, toparlaryň bileni ýa bilinmedigi ol oýun oýnamaya sebäbi sizin video sowalyňyz gelip bize goşdy, studiýada ýanglansa onda himayetkarlardan size sowgat goşurlar. Çünki edil ýanky protoda atagerler hem şeýler. Atagerlerin hem mutlar. Sizin bilen olsa biz häzir dowam eder. Çünki 6-njy sowal tapgyry taraplar taýinmasyňyz. Taýinmasyňyz. Sowal. 17-nji asyrda Marko Aronin oýlan tapan tagamy wagt gitdi. Wagt takýar, bagçar. Orada ýokmy? Serdar jogap berýär. Serdar. Serdar dinleýän. Serdar. Bizim toparımızın pikirinçe, şu 17-nji asyrda Marko Aroni'nin oýlap tapan nakary makaron bolmaly. Kabul. Kabul. Adından netije çıkardyň adam. Adından däl edil şeýle Marko Aroni kim? Marko Aroni. Niren raýat? İtalyan aşpez İtalyan. bolmaly. İtalyan belli tagamy näme? Makaron. Marko Aroni. Demek Aroni. makaroni. Bu ýerde wagt oturup diýiş ýok. Öz nenem düşünüp, dogry dämi? Netije hasap 5-1. Kutlaýar. Size henüz hasabı deňlemäge mümkinçilik bar. Galan sowal tapgyrlaryň ählisine siz dogry jogap bermeli. Iň bolmanyna 3-tüne siz dogry jogap bermeli. Şonu soňky sowal tapgyryna biz sizinle başga düşünýär. Häzir bolsa görüşimiz ýaly bu saýlama tapgyry, saýlama tapgyryň dowamyna juda bir kyn sowallar bolmaz. Onuň üçin tijelmek gerek. Ünseriýat inlik sowal tapgyry hem şeýle gyýyska bolar. We ansat. Men pikirimçe, men düşünýüşüm var. Sizin pikiriňizi häzir biler. Taraplar Kadir. Bagçar taýar mısınız? Taýar. Dowam edýär. Sowal. Islenlik kosmonavt uçuş wagtynda näme ýitirýär? Wagt gidýär. Wagt saklaýas. Döwran jogap berýär. Döwran. Bizim pikirimizçe islenlik kosmonat öz agramy ýitirýär. Şäherä älim giňişliginde olar agramsyz ýagdaýda bolýarlar. Kabul. Netije hasap ýene de üýtgedi. Kutlaýan. Köp sag bolun. Häzir bolsa ýene de ýyleşlerimizden gelen sowala ünsüňiz çekýär. Rejissörümizden haýyş edýäs. Video sowallaryň sanagyny çykaryp beriň. Ýaňy Kadir saýlady. Bagçar. Niran sowalyny alýas? Ahal vilayet olan. Ahal vilayaty. Salam, akly giňişligi telewätleşigi. Men Ahal vilayatynyň Akbuğda etrawynyň ýaşaýçysy Urwan Nurdiýew Mekan.
Akly giňişligi telewätleşigine gatnaşýan toparlara men şeýlerek sowalym bar. Orta asr alkimiýasy wagtyň geçmegi bilen häzirki zaman himiýasyna öwrüldi. Orta asrdaky ýatrohimiýa häzirki döwürde haýsy alamy aňladýar? Taraplar biz sowaly eşitdik. Alkimiýa, himiýa, ýatrohimiýa näme? Wagt gitdi. Kim jogap berýär? Bizim toparımızdan Musa Bek cevap veriyor. Musa Bek dinleýär. Bizim fikrimizçe medisina. Medisina. Medisina diýmekle anlaýar. Şu jogapda galyas. Kadir sizde barmy aýtjaklaryňyz? Şu jogap boýunça. Ýok, biraz pikirlenmesek. Yok. Netijeni mekanyň özünden soralım. Rejissörümizden haýyş edýär. Dogry jogaby nähili bolmaly? Bu soragyň jogaby medisina, ýatrohimiýa, grek dilinde ýatros, Lukman diýmek. Akly giňişligi telewätleşigine gatnaşýan toparlara üstünlük arzu edýän. Jogap dogry, hasap 7-1. Taraplar taýin bolsaňyz sowal. Onda 4 sansy bar. Eger olaryň hemmesini kesseň, onda olar asla 8 sany bolar. Gurrun näme arada gidýär? Wagt gitdi. Sorun cevabını özüm cevap verecek. Yani dinleyen Bahtiyar. Bu stolun burçları yani kessek stolda 4 san burç bolýar, eger de olary kessek 8 bolýar. Demek burçları. Burç stolun burçu. 4 burçluğun özü diýjek bolýar. O 4 burçluk. Dört burç oldu ona kesin. Ay gara cevap kabul. Aydar 4 burçluk şol. Doğru mu? Kessem kesse artýar diýmek. Asla ol 8 burç bolar şeýle. Alalas yani. Netice, hasap, 8-1. Doğru cevap. Seriat, taraplar. Taýynsy. Bu bizim duşumyzyň jemleýici sowaly. Sowal. Adamda 20 jübüt gapyrga bar. 300-den gowrak gapyrga kimde bolup biler? Wagt gitdi. Jahan. Bağlı adamı. Bizim toparımızdan Döwran cevap veriyor. Dinleyen Döwran. 300'den gowrak gapyrga kimde bolup biler? Bize anyk jogaby bilemiz ok. Biz berdi maslahat bir pikire geldik. Ol yani gapyra diýende bu demir ýoluň şipalar gözüne tutuldymy hadip pikir etdik. Selim. Aa. Kabul. Deregi sowal tapgyra üns berende janly zat bardy gurrun diýär. Elbetde
Jogap. Netije yanlış. Kalan wagtyňyz ulanjak mı soňa Kadir? Ha, olanır. Dowam edýäs. Wagt tutar bar ya. Wagt taklaýas. Kadir kim jogap berýär? Bizim toparmydan Bagtugul jogap berýär. Bagtugul dinleýän. Bagtugul. Aýdyp. Men pikirimçe şol suwda ýaşaýan iň iri haýwan gök kitde bolaýmasa şol. Gök kitde. Hawa. Bagtugul bu jemleji sowal. Hemde size bir azda kemme ýardam berin. Dogry, netijeni gitmeden. Men size bir zat ýatladyň. İlkinji wagt, ýani bagtyar wagt saklamanka siz dogry jogap aýtdyňyz. Ýöne ünte düşürmediňiz. Häzir kabul edip biljek. Ýani haýsy barda aýtýanlygyny bildim. Men sizden eşitdim şonu. Jogabyňyz aýdyn? Akula. Sağ ol. Men şol suwda ýaşaýan jandarlardan iri Dogry, sizin ýoluňyz dogry. Suwda ýaşan jandarlar. Owa şonda Ýene bir kömege deň suwda elbetde gowy ýerde hem bolup biler. Krokodil diýär. Ýok, daşyna goşulmaly. Men sizden şoň dogry jogabyny eşitdim gelýär. Ýokmy? Dogry bar ýa-ni ýöne. Aýdyr. Balıklarda özlerine gılçıklar bolýar, şolaram gapraga tasap edilýär. Kabul. Jemleji sowalymyz da bu. Hemde jemleji sowal hemde bätesiň ilkinji duşuşygynyň ilkinji iki tarapdan hem ýalňyz jogap alan sowal tapgyrmaz. Netije o da ýalňyz. Adat ýagdaýa gelýäs. Gelin şeýle produkt örederin. Goý bu jogabym eşitilsin. Siz jogap berjeňiz barmy? Ben Türkmenistan Cemaat Hojalyk Institutynyň talebi Akmamedow Atamrat. Atamrat jogabyňyz? Meň pikirimçe ýylan bolmaly. Ýylan bolmaly. Köp sag bolun. Köp sag bolun Atamrat. Bagtugul. Ýatladyňyz meni? Atamrat. Köp sag bol. Ol dogry jogapdy. Ýylan. Ýylanda 300 olarak gapyrda bar. Ýa-da bu netije ýetmeli täsir berýär. Mehman gatanlar. Televizyon. Türkmenistanyň bilim ministrligi, ýaşlyk teleradio ýaýlymy, Haýsens kompaniýasynyň Türkmenistanyň resmi diýeli bilen birlikde taýýarlanýan akıl geňişligi 2019 telewiziýanyň ilkinji duşugy elbetde şeýlerek bölgüçilerle tamam bolýar. Ýagny Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň topary peker bir hatap bilen bätesiň enniki tapyryna geçirilýär. Kadirtiniň enniki tapyra geçmek meseleňizi umumy taýlama tapyrdan soň wagtlaşar. Hormatly muallimler, mehman talip ýaşlar. Türkmenistan Cemaat Hojalyk Institutynyň topary talip ýaşlary. Gatnaşyryňyza köp sag bolmaly diýär. Türkmen Hojalyk Institutynyň topary bagtyýar. Sizde mundan eýlen bätesiň dowamly ütunlyň ýar bolmagy tüýsürekler arzuw edýär. Sizin kemraňyz bolsun, edik watandaşlar. Sizde dünýä okanar edýär. Her ýerine gatgalan hem mukaddes ojaqlarynız bar. Arata asmanyň astyna atuda deminiň üstünde ogodan durmuşda paragat ýaşamagyna durýar. Edik watandaşlar şeýle ýaşardy dilelerlerim. Ýaşlyk teleradio ýaýlymyna Türkmenistanyň bilim ministrligi ýaşlyk teleradio ýaýlymy Haýsens kompaniýasynyň Türkmenistanyň resmi diýeli bilen birlikde taýýarlanýan akıl geňişligi atly telewiziýanyň ilkinji sany geçirip durýar. Ýene laýyk bir hepden täsirçi ilk sany bolýar. Hoş, sag bolun.